Hawa. Türkmenistanyň birnäçe çempiony, dünýäniň çempiony. Hakyky. Bäş welaýatynyň bäşisiniň hem baş baýragyny alyp beren Aly pälwan adamlar. Serdar şäherinde dogulan, Jana Serdar şäheriniň Janagyr obasynda dogulan. Yhlas pälwan. Gumdag şäherinden toýlaryň bezegi, örän owadan göreşýän ýigitleriň biri. Jepbar pälwan. Bereket etrabyndan. Hawa. Dünýäniň çempiony öz agramyndan toýlaryň bezegi gaty güýçli pälwanlaryň biri. Şatlyk pälwan, asly Ýetirekden, şu wagt Balaýşam obasynda ýaşaýar. Hawa. Örän ussat toýlaryň bezegi bolup göreş görkezýän ýigitleriň biri. Toýmyrat pälwan, Şatlyk pälwan, Gara degiş. Sakaw. Toýlaryň bezegi, örän ussat toýlarda gowy göreşýän ýigitleriň biri. Hakyky. Rasul pälwan, Gumdagdan. Maşylyk. Gaty gowy göreşýän ýigitleriň biri, agramam 130 kilo. Täzemyrat pälwan Oglanlydan birnäçe finallar alyp toýlaryň bezegi bolan Çary pälwanyň inisi. Toýmyrat pälwan, toýlaryň bezegi Şahmandan. Gaty ussat pälwan, sekiz sany pälwan çykdy. Şu pälwanlaryň birinji ýeriniň baş baýragy Toýazy ak ýürekden goýupdyr. Bir ogşuk bahasy bar oglanlar. Şony bir halal, arassa oglanlara bir gabat göreşip bermegiňizi sizden ýaşulular toýalary haýyş etýärler. Çekin alan açýada ýerinden gozgaman durýar soň eýle-beýle bolmasyn. Al bijel oglan aglamaz diýýär. Hakyky toýmaz oňňardyňmazdy. Sebäbi Tuwak gylyjyň edişi dogry. Hydyrberdi pälwan bir bir günde on toýuň ulusyny aldy. Birlik nomer kim? Hanberdiň edişi dogry. Ikiňiz gitýäňiz, elleşýäň barýaňda. Garşydaşyň bilen. Üçlük nomer kim? Dörtlük kim? Ikiňiz elleşiň. Bäşlik kim? Alty kim? Ikiňiz elleşýäňiz. Ýedi bilenem sekiz ikiňiz elleşýäňiz. Ine, çägäň üstünde güýjüňi işläde görkezýäňiz. Adamlar, pälwanda, pälwanda ala taý ýok, zamanda gyrata taý ýok, toýna, jarçyda Toýmämmede taý ýok, serçide Balaýşeme. Aly pälwan tuwakgyz ini döwletli ojak bolansoň gaýdypdyr bar. Sen berjegiň bilip. Yhlas pälwan Gumdagdan, Aly pälwan Serdar şäheriniň Janagyr obasyndan. Gazagystanda at çekdik. Dünýä oňa dogýar. Hany, Yhlas talap gel. Ak göwnek pälwan Garenjiklerden, Gumdagdan, Aly pälwan, Galahyrdan, Gannaly pälwanyň nesli, Amatly pälwanyň ogly. Adamlar şo ýa bärki ýaşyl eşikdäki Aly pälwan. Serdar şäheriniň Janagyr obasyndan. Ak eşikdäki Yhlas pälwan Gumdag şäherinden. Hanberdi pälwan goýber şulary. Aly pälwan ine ýaňy aýdym aýdan Türkmenistanyň gaty güýçli pälwanlarynyň biri. Adamlar Yhlas pälwan boldy. Mytdy pälwan. Toýmyrat pälwan dazlardan Şahmandan gawy göreşýär hem owadan göreşýär. Yhlas pälwan Gumdagdan ikisi Gowşugyň bir tapgyry geçdi, ikinji tapgyryny şular haýsy ýyksa o bilen weli finala çykmaly bu. Dawalaşmaň, hemişe dawaly balaýşamdan görýärsiňiz, popalam etýär dawalaşýar diýip. Ona sanyny goýdumy? O jahana geleniňiz äşgär ediň adamlar. Ogşugy düýe etjek bolup, toklyny goýun etjek bolup özüňiz bitläp ýörmäň, halkyň hatarynda ýaşaň. Sarewna galýar, meňde 50 düýäm bar. Aý Gazagystana daşyp ýatyrlar diýýär. Ýok, etmeli, özüňiz äşgär etmeli. Ol alym-ugla pürçük geriňäniňiz bilen ýa iki sany haramzada başlyk öýe salyp naharlanyň bilen toý edeniň bolmaz. O başlyklaň ejesi perizat dädeleri ýagşyzada däl. Halk bilen deň iýsin, başlyk bolsa başlyk bolup galsyn, galstugyny geç Awlagatan geçiň urgy ýalak et. Şo başlyklaň onsundan bir gözi ýaşyl naçarda heleý gawydyr aýal. Oglanyň dädesine bardy. Ýola sal Hanberdi, ýola sal bardy. Aýyň 29-na Guwanç aňysy şyhlardan 29-na uly göreş bar. Stadionyň ýanynda 29-na. Nirde adamlaryň öýünde göreşmeli toýduz. Boldy. Erkek, erkek. Yhlas pälwan boldy. Haýsy boldy pälwan? Yhlas pälwan boldy daýy. Yhlas boldy pälwan. Ýaňky Alyhan ýalňyş duran. Resul pälwan, Gumdagdan Akmyrat pälwanyň inisi. Dokuz gyzdan soňra bolan oglan. Ikisem tüweleme bu toýda abraý bilen adamdan ýykylmaýan Alyhany ýykdyla. Mümkin hawa göreş çalyş ýöne Alyhan çal Hawa Jepbary ýykdyla oda bir adamdan artykmaç ýykylyp duranok. Diýenmek bilen erkekler-de döresin niçe ýykdygyna. Maýa boldy maňa dakan salgadyň ogurladyla. Sag aman gidiň sag aman ogşuga. Ogşuk baýrak. Ogşuk baýrak. Etmäge tuwakgyç ýak maýa boldy ýalak hakyky adamlar döremese toý bolmaz. Resul, 9 gyzdan soňra bolan ýeke dogul. Bütin gumdaşyly wagt erkekler bakan ýan. Göreşseňiz bolýar, näme diýseňiz bolýar. Nähili boldy? Haýsy ýykdy? Haýsy ýykdy? Çözüň! Näme? Adamlar, göreş owal aýdylandyr, ata-babadan gelýän bir dawa name bolup bilýär. Bir göreş tarapdan priýomy, poseçki priýomy kakmak emelini Yhlas ýerine ýetirdi. Hanbel pälwanyň öňüne uçdy, men şu gapdalymda galdy. Men görmedik zadymy görmedim diýip aýtýar. Ýöne men maňa 80 prosent şul oglany ýykdym kal diýýär. Hanbel pälwan sen muny näme aýtýaň? Yhlas ýykdy diýýär. Sen Garrat pälwan. Emel etdi dawa. Adamlar. Ýaşulylar Waka pälwan kim ýykdy? Mutdy ýykdy diýýär. Mutdy pälwan boldy adamlar. Boldy boldy kemi ýok. Hep dört kemisiz diýenden soň nirä gitjek ol. Indi men yhlas etdi diýýän. Hemmäňize maýa boldy, dakan şeýle ogurlandy. Hemmäňiz öýüňize gidiň, bally ýataryna gitýändir wagt. Diýýär. Bir syrgoý düýesi bar annaň. Toýa çykmaýlanmasa satanak. Bolýa nesip etsin nesip etsin. Hawa. Hawa. Bolýa mytdy. Saklar hany ýyksaň.